Türkmenistan halkara beýtaraplyk gününi belleýär. Ýöne Aşgabatyň bu ýylky bayramçylyk şowugyny öňkülerden tapawutlanýar. 12-nji dekabrda Türkmenistan halkara beýtaraplyk gününi belleýär. 1995-nji ýylyň 12-nji dekabryny Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasyna 185 ýurdun goldamagyna Türkmenistana beýtaraplyk statusy berildi. 2017-nji ýylyň fevral aýynda Türkmenistanyň teklibi bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy 12-nji dekabry halkara beýtaraplyk güni diýip oglan etdi. Ýöne ozalky ýyllardan tapawutlulykda Aşgabatda beýtaraplyk bayramynyň şowugyny bu ýyl az duýulýar. Bular barada Azatlyk radiosy Aşgabatly Synçan Mamrat Bugaýew bilen söhbetdeş boldy. Bu taraflık bayramçılığın hem şimdi geçen yıllardan tafavutçulukta şu yıl 2018. yılda o diğer şoğullu bellerini okmen, bu şoğullu bellenmeye diyelim de koçelerde rahatta önküler yani iyi seherden koçeleri raytada protokol koçelerini yapmaklık bolmadı ya olmadı. Olimpiya şehirleri atlanırlayan yerde şu adet stadyonunu davara yetiriyordu. Şol stadyonun bu tuğruk başında adım var görünüp, o üç tarafındaki Türkmenbaşşa yolu hem de Ongunlatör tarafından geçen Ankara Koçostadım açıklığına doğru avtobuslar, dürlü avtolar, katnaf durlar, kalı verse de olur. İrertirden başlap Türkmen televizyonunda yine gayrıda bayramçılık konsertleri veriliyordu, reklam ediliyordu doğrusu. Yine şöyle bayramçılık konsertlerin Türkmen televizyonunda duyduğunuz adet uğurlarda verilen aydın fazlar, adet uğurlarda verilen gitmişler veriliyor. Elbette her yerde vilayetlerden ve atlardan korkulayan video süreçlerde bir yerler ve bir tarafta bayramçılığını davaralı belleyeler deyip olan şuun fuhuratı düşürülenlerle bundan terim unazal fuhuratı düşürülen videolar şeyler hakkında devam ediyor. Bilmem akşam arattır davara bolaymasa şehirde hedir. Bununla hiç davara yok. On kıyımlardan tapavutuluktu.